Salam hormatly tamaşaçylar. Saýlanan habarlar gepleşigimiň ýeni bir sany siziň bilen. Habarymyň 2020-nji ýylyň 14-nji noýabryna aksanyna. Prezident Erdogan Türkmenistana geler. Türkmenistana hasyl toýu bellenildi. Argentina ofisiantlaryň beýleşigi. Türkmen türgünleri ýene-de 3 medal gazanny ýaly habarlarymyza getirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giňişlerini geçelim. Prezident Erdogan Türkmenistana geler. Türkiye Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan Türkmenistana geler. Ol bu barada Indoneziýanyň Bali adasynda geçirilýän G20 agda ýurtlaryň baş tutanlarynyň sammitine gatnaşmak üçin Howa menziline gurnan metod beýanatyny belläp geçdi. Prezident Erdogan Türkmenistana sapar bilen geler. Ol Aşgabatda dekabr aýynyň başynda amala aşyrjak saparyny Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň prezidentleri bilen Türkiýede tebii gaz merkezini döretmek meselesi boýunça pikir alýşykdygyny ma'lum etdi. Ma'lum bolýar Türkiýede Russiýanyň başlangyjy bilen tebii gaz merkezini döretmek göz öňünde tutulýar. Bu barada Erdogan şeýle diýdi: Edilen edimler bilen Türkiýe tebii gaz paýlaýan merkeze öwrüler. Onu döretmek bilen baglanyşykly meseleler geljek aýynyň başynda Aşgabatda saparymda Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň prezidentleri bilen maslahatlaşmagy meýleşdirýär. Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan ýaňy ýakynda Özbekistanyň Samarkand şäherine geçirilen Türkiýe döwletleriň guramasynyň sammitine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen hem duşuk geçiripdi. Türkmenistana hasyl toýu bellenildi. Paýtagtymyzyň mekan köşkünni ýurdumyzda giňden bellenilýän hemde ekrançylaryň tutan ýerli dehmetini sahawatly türkmen topragyna ýetişdirilen bol hasyly ähli halk buýsunjy alamatlandyrýan hasyl toý münasibetli dawaralar geçirildi. Ýurdumyzyň owa senagat toplumynyň ösdürilmegine uly goşun kärendeçileri, mekanizatorlary, alim agronomlary, seçkişleri fiýlaglamak dawarasy boldy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň permanent laýıklykda şol has ýokary netijeler gazanan owa hojulyk budowynyň öňde barjylaryna watana bolan söýgüsi üçin diýen medal döwlet başçylygymyzyň adyndan gymmat bahaly sowgatlar goşuruldy. Şol owa häzmetkeşleriniň uly üstünliklerini weklendi. Ýurdumyzda paýtanyň bol hasyly ýygnal balny. Türkmen gallaçylary adyklyk buğdoy hasylyny ýygnamak boýunça döwlet buýurmasyny üstünlikli berjäy edip, ajaýyp dehmet ýeňşini gazandylar. Olar 1.500.000 tonna goly buğdoyu watan harmanyna tapşyrdylar. Gök, miýwe we bakça önümleriniň hem bol hasyly ýygnaly balny. Hasyl bayramynyň öň ýanyna Balkan welaýatynyň paýtaçylary agaltyn ýygnamak boýunça, Daşowut welaýatynyň ekrançylary bolsa, şaly ýygnamak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli berjäy etdiler. Argentinaly ofisiantlaryň beýleşigi. Argentinanyň paýtagty Buenos Aires'ta ofisiantlaryň arasynda ýarış geçirildi. Ofisiantlaryň ellerine gaby bilen iň şart ofisiant bolmak üçin beýleşdi. Argentinada ofisiantlaryň beýleşigi ýurdun syýahatçylyk, mihmanhana we gastronomiýa işgärleriniň bileşigi tarapyndan geçirildi. Bu ýurdun paýtagtynyň esasy köçeleriniň biri bolan May şaýolyny gurnaldy. Bu beýleşik üçin köçede uluglaryň hereketi togtadyldy. Ýarşa gatnaşan ofisiantlar ellerindäki gapda ýerleşdirilen suw, şeýreli we gallandyrylan içkileri götürmek arkaly 1 kilometr aralygy geçmek üçin beýleşdiler. Ýurdun dürli künjünden gelen 100den urak ofisiant elindäki gaby gaçyrmalyk şerti bilen öňdeligi eýelemek ugrunly beýleşdi. Ýarşyň şertleri boýunça oňa gatnaşan erkek denan we ýaş toparyna görä ofisiantlaryň arasynda ýeňjiler kesgitlendi. Ýeňjilere kubok, şadatnama we pul baýragy berildi. Türkmen türgünleri ýene-de 3 medal gazandy. Garagad Respublikasynyň paýtagty Bişkek şäherine geçirilen sambo boýunça dünýä çempionatynda türkmen türgünleri ýene-de 3 medal gazandy. Olalam habar berişi medal türkmen türgünleriniň Muhammed Kösekow altyn medal, KHL Ýegenbaýew hemde Batyr Hojamuhammedow birinçi medala münasip bolupdy. Ýarşyň 3-nji gününe bolsa 79 kilogram agramda çykyş eden Begenç Baltaýew gümüş medalyň eýesi boldy. Şeýle hem 98 kilogram we şondan ýokary agramda çykyş eden türgünlerimizden Gonç Begaliýew bilen Babajan Ýewadullaýew hem birinçi medalara münasip boldy. 50 ýurtdan 500 türgüniň beýleşýän bu dünýä çempionatyna türkmen türgünleri bir altyn, bir gümüş we 4 birinçi medal gazanmagy başardy.
Bu dünya çempionatyna 21 agram boyunca erkeklerin, venanların hemde Söwüş sambol boyunca bayraq almak uğruna bäfleşikler geçirildi. Hormatly tamaşaçylarymyz, bugünkü taýlanyň habarlar gepleşigimizde size ýetirmezlen habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýlekem Türkmenistanyň ýowlaşlary Türkiýanyň prezidentine gynanç çöllerdi. Sloveniýa täze prezidentini saýlady. D vitamini bilen bagly strategiýa tasdiklandy. Türkiýe Döwletleriň Guramatynyň täze baş sekretary Paxtakor 15-nji ýyllyk çempion ýaly habarlary okap bilersiňiz. Mehribanlar, gepleşiklerimiziň inniki sanlaryna saýlanan habarlar gepleşigimizde diýdarlaşýança hoş sag bolun.